58-nji rete dersi Sunan-y Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâne ehlus suffe edyafu ehlil İslam la ye'un ala ehlin ve la malin Vallahi'llezî lâ ilâhe illâ hu in kuntu le'atemidu bi kebedi alel ardi minel cu' ve eşuddul hacere ala batni minel cu' ve lekad ka'adtu yevmen ala tarikihim ellezî yahrucûne fîh femerre bi Ebu Bekrin radıyallahu anhu. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu rawi Ol şu öz musulmançylyklarynda çeken kynçylyklarynyň birini aýtýar. Kâne ehlus suffe, ehli suffe diýýäni Pygamber Hudaý Aleyhisselamyň mesjidiniň gapdalynda beýigräk ýer barmyşdy. Otam şo tada sahabalaň, Pygamber Hudaý Aleyhisselamyň ýaranlarynyň garyplary barmyşdy. Olar musulmanlaň myhmanlarymyşdyk umumy suratynda. Kim haýsy birinden birine öýe äkidip bir zat beribilse, iýere, içere, hemme ummat yslamyň myhmany hassan hassa Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň myhmanysyndanmyşdyk şolar. Bir emmanyň awratyny örter ýalak egin-baş, olara bir la ýe'una ala ahlin we la malin, ne hanawada bar, Ne mal-gara bar, ne bir ýer-ýurt bar, hiç zat ýok. Olar näpormyşjyk ýagdaýlary Pygamber Hudaý aleyhissalama bir zat gelse, şondan iýmeliden. Sadaka gelse, Pygamber aleyhissalam sadaka üçin iýmeýär, hemmesini şolara berermişjik. Beýlen şeýlen hediýe gelse, Pygamber aleyhissalam şu iýmeklikde şolara goşulardy diýýär. Otam Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu ant içip aýtýar, Wallahillezî la ilahe illa hu. Kasam bolsun ol bir zat ki şondan başga mabut ýok. Men öz ýagdaýyny aýtýar. Men şeýle bir ýagdaýym bardy ki açlykdan diýe men diýe ýere diýe ýüzin ýatardym. Jyda bilmäni. Açlykdan ýüzin ýatardym diýip. Wa şuddul hajara ala batni minel ju'. Açlykdan näme etjegimi bilmäni garnyma diýe daş daňardym diýip. Awaýly yslam gaty sahabalara bir kynlyk gelipdir. Gaty bir narahatylar gelipdir. Gaty bir kynçylyklar gelipdir. Otam olar şo kynçylyklary bajan edel kabul edipdirler. Näme kabul edipdirler? Şon olar şol yslamy getirmäkäle, iman getirmäkäle olar şuny boýun alypdyrlar ki, şu ewde kynçylyk bar. Şu ewde narahaty bar. Şu öwde açlyk ba. Şu öwde tehdit bolmak ba. Şu öwde barmak çomaltmaklyk ba. Şu öwde hanybadan terd etmeklik ba. Şu öwde seni äňgoşnema bolup jamaada hura çekip-de ýola salmak ba. Şolar şu zatlary boýun alypdyrlar, musulman bolmadan öňçe. Oýlanyşypdyrlar, çola Lä ilahe illallahu Muhammedur Resulany düşünip aýdansoň, olar şo mebna bilen şony boýun alypdyrlar. Hemçinaniki şolar şunda düşünipdirler ki, eger şu kynçylyklar bilen, narahatyly bilen, perişanile bilen, açlyklar bilen, şu muşkilatlar bilen biz yza urulsak, bu da bir ulakan betbagty diýip düşünipdirler. Şu biz öz musulmançylygymyzda Araz aýda biz gaýym durýas. 15 sagat, 16 sagat, 17 sagat bolýar, zat iýemzak. Entejik dagy işlesek, ikindine biz süýnüp ýetýäs. Agzymyz guryp, ysgynymyz gaçyp, süýnüp agzaçara barýas. Emma şu agyz beklemeden ta daň atýança, bagyşla, agyz beklemeden ta agzaçara çenlim Dogry imanly adam her näce tutasyn, her näce barahmäk etsin, şoň kellesine agzym açaýyn diýen gürrüň gelmeýär. Megniki merizläp bir zat edip hewele bir başagaýlyga salmaz. Näme diýip? Şon biz şony boýun alypdyrys. Ýürekden boýun alypdyryn, her bir narahaty bolsun, ysgynyň gaçsyn, gözüň garaňkysyn. Hawa, ýaraman ýat. Hergiz bize iýmeli diýen gürrüň ýok, içmeli diýen gürrüň. Näme diýip? Çünki şony boýun alypdyr. Emma biz şu wagt öz musulmançylygymyzda şu öz musulmançylygy tebliğ etmeli bolsa, musulmançylyga görä ýaşamaly bolsa, pygambere meňzemeli bolsaň, aýalyň pygambere meňzemeli, pygamberiň heleýlerine meňzemeli bolsa, Pygambaryňky ýalak mährem namährem raýat etmeli bolsaň, heleýli erkekli baja-baja juda oturmaly bolsa, şerigata ters zatlara goşulmaly däl bolsa, şo taýda bize kep gürrüň gelende biz entejik bolsa jahaly berýäs. Näme diýip, şo biz bu gysmaty biz boýun alamzak. Biziň musulmançylygymyz näme öwredilen musulmançylyk ogul, bäş wagt namaz okaýsaň bolar, halk bilen işiň bolmasyn, bolar şu. Şu bilen biz jennete girmeli bolup ýör öz ýanymyzda özümiz. Emma Allah Teala Kuranda näme diýýär? Allah tebarek we taala Kuranda ol bir musulmanlary ki kynçylyk çekende, narahaty ýetişende, yslam da şu din şu. Kuran şerigat bir zat diýipdir. Tahkyk edipdirsiň, haka ýetipdirsiň, dogrusy şuşuň. Indi şi yzynda şuň kynçylyklar bar, şu kynçylyklar gelende yza urjak bolsaň, Allah Taala näme diýýär? Sen Allahny ybadat etýäň bir şekde diýýär. Sen Hudaý Taala şekiň bar diýen gürrüň aýtýar. Sen Allah Taalany ybadat etmeklikde sen meýdanda däl sen diýýär. A bu gapdalda gezipýän diýýär. Ýagny näme sen mugyýet talap diýýär Hudaý Taala. Sen jah talap sen diýýär. Sen mal talap sen diýýär. Sen abru talap, sen heýsiýet talap, sen şahsyýet talap diýýär Hudaý Taala. Haýsy musulmanlara? Bilan söz ol musulmanlar eke din ugrunda kynçylyk çekmäne teýýar däl. A gapdalda gezip ýärler. Ve minen nasi men ya'budullaha ala harf. Adamlardan bazylar bar, Allahny ybadat etýärler, ala harfin bir gapdalda diýýär. Meýdanda däl diýýär. Näporum gapdalda ol? Fe in asabehu haýr, eger şoňa alyp barýan ýolunda haýyr ýetişse, gawulyk bolsa, saglyk bolsa, elde nämeçilik bolsa, müşderi jaýynda bolsa, ýer-ýurt parahatçylyk bolsa, hemmeki sylag-hormat edip dursa, näme bolýar? Itmeenne bih, şu alyp barýan ýol, şoňa mutmain bolýar diýýär. Aý men ajap bir ýola girdim men. Beter gawy boldy bi. Gönüni adym, ýüregim giňeldi. Gün-ogşugym bereket tapdy. Müşderim köpeldi. Dostlarym köpeldi. Sylagym köpeldi. Hormatym köpeldi. We in asabethu fitne, eger alyp barýan ýolunda, Allanyň ybadatynda, dine görä bolmaklykda kynçylyk ýetse diýýär. Näme etýär diýýär? Inkalebe ala wejhi, yzyna öwrülýär diýýär. Yzyna öwrülýär diýýär. Nägadar adamlar bilans bir yzyna öwrülýär şu wagt. Hasirat dünýä we ahyret. Allah Taala dünýä ahyretde betbagt şo diýipdir. Näme diýip? Azajyk dünýäni ol ebedi bagy dünýä satyp duran adamdyr. Azajyk abraýy ebedi abraý bilen çalşyp duran adam. Azajyk heýsiýeti o bir tökeniksiz jennet bilen çalşyp duran adam. Entejik bir kefi ebedi bir jähenneme satyn alyp duran adam. Hasirat dünýä we ahyret. Dünýä ahyretde betbagt şu diýipdir. Näme diýip? Iliň göwnüni görjek bolup dini depeläp beren adam. Halkyň göwnüni görjek bolup Halykyň göwnüne degip beren adam. Hasirat dünýä we ahyret. Dünýä ahyretde betbagt. Allahdan medet etmeýär. Allah ol adama nusrat etmeýär. Allah olar adamyň zendigine kömek etmeýär olary. Onda sahabalar beýle däl. Bular şuny düşünipdirler, şu ýolda kynçylyk bar. Boýun alypdyrlar. Şo taýdan-da olar gaýym durupdyrlar. Ýöne şu musulman dogan şuny ýürege aňk baglamaly, dinde kynçylyklar bar. Narahatylar bar, perişanylar bar. Käwagtlar diýýärler-de, şu yhtylafatlary töketip bolmazmy haç türkmen sähradan? Yhtylafatlar tökenenak, zol yhtylaf, zol yhtylaf. Allah tebarek we taala şu Adam aleyhissalamy Enemiz Havva, şeýtan Iblis-de bir gapdaldan şu ýere inmeli bolanda Allah Taala şulary aýdypdyr. Kulnehbitu minha jemi'a Baryň indi bar-ýoguňyz iniň ýere garşy. Kulnehbitu minha jemi'a Baryň indi iniň baryň ýere garşy. Ba'dukum li ba'din adu Siziň bazyňyz bazyňyza duşman boljak diýipdir Hudaý Taala. Düşmeni bar dünýede. Allah Allah Taala Adam atany ýere indiren bäri şu dünýede yhtylaf başlapdyr. Şu dünýede adam öz nefsi bilen, ýanyndaky şeýtany bilen şondan bäri başlanan yhtylaf şu. Ta ebed kyýama kyýama çenli tökenjek zat däl. Yhtylaf tökedip bolmaýar. Ýöne şu yhtylaflaryň içinde haky tapmaly, o şu haka da gaýym durmaly, zähmet çekmeli. Yhtylaf her wagtda bolupdyr. Sahaby Nüstada açlykdan şeýledim, da, garnyma daş çekýärdim, daş daňýardym. Ve laqad qa'adtu yawman ala tariqihim allazi yakhruj tariqi ala tariqihim allazi yakhrujun fihi. O bir gün açlykdan diýe, adamlaryň diýe girip çykýan bir ýeri bardy diýe. Ýol ugurda köplenç adam şeýle geçýär. Şo tada diýe baryp diýe oturdym diýe. Femerre bi Ebu Bekr radiyallahu anhu. Hazreti Ebu Bekr aňyrdan geldi diýýär. Feseeltuhu an aýetin min kitabillah. Kurandan bir aýatdan soradym. Şu falan aýa näce bolýar şi? Tefsiri näme bolýar şuň? Manasy näme bolýar şuň? Nirde indi şi? Maksady näme? Maksady aýat Kuran soramak däl. Ma seeltu illa men soramadym, meger şundan üçin soradym ki meni özi bilen äkitsin diýe. Men şonuň üçin soradym diýdi. Onsoň o-da jogap beripdi, geçip gitdi. Femerre we lem yef'al. Men diýe jogap beripdi, geçip gitdi diýe. Men ýene çäräni töküp oturdym, açlykdan bir maksady näme? Bir zat soraýar, meni äkitsin, öýüne ýör, öýe gideýin-le, bu gün ýör bir çaý-jaý içeýli. Bir zat iýeýli diýdirjek-dä, açlykdan näme etjegimi bilmän. Summa merri, summa merre Omer radiyallahu anhu feseltu an ayetin min kitabillah ma seltu illa liyestatbi'ani men ýene Hazreti Omar geldi diýe, ondan da bir aýaty Kurandan soradym diýe. Ki diýe şeýle şeýle şu aýatyň manasy näme, maksady näme, nirde indi şi? Om o da diýe men ne jogap ber akan diýe, bu da geçip gitdi diýe. Bu da gitmedi men. Men ýene otyryn diýe. Summa merre Ebul Kasym sallallahu aleyhi ve sellem aňyrdan Pygamber Hudaý selam geldi diýe. Fetebesseme hine ra'ani. Şonda Pygamber meni görüp diýe, ýyljardy diýe atam. Kale Ebu Hureyre, Kultu lebbeýk ýa Resulullah. Näme diýen ýa Resulullah diýdim diýe. Onda diýdi diýe, şeýle şeýle. Ilhak we mazi, gel. Yzyma şüte gaýdyber diýdi. Onam şondan diýe bardym diýdi. Yzyna şüte gaýtdym diýe. We dakhala menzilehu. Pygamber şondan gelip diýe, öýüne girdi diýe. Feste'zentu fe'ezine li. Ejazat aldym diýe adam. O-da pygamberiň öýüne girjek bolanda sahabeler ejaza alýarlar. Bir şo öýüne barjak bolaňda, sen bärden dogry kütür kütür kütläp şoň yzyna girip gitmeli-dä. Şaýat aňyrda ýatan bolsun, şa başga bir ýagdaý bolsun, şa öý çaşyp duran bolsun, bärräkde durmaly. Geliber, geliber, ýa sen bir bar öňçä, sen bir ýol aç diýmeli şoňa, bir ýol aç. Zenalyň uşak ýatandyr, öý çalym çäşdir, hulasa bir seň söýmeýän ýagdaýyň bolýar, myhman görmesin, özüň hodmany bolýaň ki. Ýok, sen öňçe ýol aç. Pygamber öňçe gitdi diýýär. Onam feste'dentu, ýa Resulallah, ejazamy? Girmeklige. Fe'edine diýdi. Ejaza berdi. Oňa içeri girende-de fewejede kadhan minel leben. Pygamber bir liwan süýt gördi diýýär öýde. Awal ýok, süýt gelipdir bir ýerden. Min eýne hadal leben diýdi Pygamber. Şu süýt nirden? Kile, onda aýtly diýýär, şeýle-şeýle, birisini bize hediýe beregil diýip aýtly diýýär. Wada kile, aýdyldy. Kim aýdypdyr? Kim aýdanyny bilenok. Perdäň yzyndan biri kepläpdir, heleýleriniň biri. Azwajy mutahharat erkekler bilen aýat hijap inenden soňra Başga namährem bile bilen garşy-garşy oturmarlar çykdy. Ara perde çekipdirler Pygamberimiz. Aýy penjase 53-nji aýat Sure Ahzab barda okyň. Wa iza sa'altumuhunna mata'a Her wagty ki pygamberiň zenanalaryndan bir zat sorasaňyz, fes'aluhunna min wara'i hijab perdäň yzyndan soraň. Biz bu gün rahat gelejemiz bilen ha kökgurluk soraşyp Palanjaň gawumy? Gurbanlyk çalanda gapdalynda durup, aýagyndan tutan kişi bolup, tükäne gelende mamla edip, nägadyr günäkärçilik bilýän, dogruja haram zat. Dogruja setlese haram zat. Zenana bilen, namährem bilen şahba-şah bolup oturmaklygymyz, baja-baja rahatjak oty. Rahatjak. Aýtsaňda näme diýýär, günäsi öz boýnuma diýýär. Sizce bir musulman. Bizce musulman Kuranda ýok, şerigatda ýok musulmançylyk bir. Ki bir ýerde aýtsaň günä etsin, günäsi meň boýnuma diýsin. Musulmançylykda ýok zady. Şu zatlar gaty günäkär musulman. Şunu hanabada tefhim etmeli. Bajaňa tefhim etmeli. Dost, dost mamlarat. Erkek otada dursun, heýleli juda otursyn. Peygamber sorady diýýär. Ondan sonra siz näme pygamber pygamber bolup heleýler şeýle. Pygamberiň özi pygamber, oňa gürrüň ýok. Pygamberiň zenanlary Allanyň welisi. Pygamberiň ýaranlary da Allanyň welisi. Iki tarapda weliýullah, Allah Taala näme diýdi? Araňyza fesaluhunna min wara'i hijab. Perdäň yzyndan soraň. Ham perde. Zenanalarymyz biziň öýümizde Hanabadada gezip öýde öýde gezipýada hiç kime görünmeliler şolar. Nädip görünýänler biziňki? Miwaraý hijap perdämiz ýok. Gargymyz ýok. Gamşymyz ýok. Ulakan diwarymyz ýok. Şonuň üçin görünýär. Görünmeliler. Nädip görünmeliler? Çon görünse, göze görünse seň ýüregiňe bir zat düşýär. Eý şo biz palança erkek otyr daşlarda. Sen şu hemsaýaň zenanasy gelip şeýle şeýle tuflan kakyp dursa, Sen ýüregiňe gyşyk girermi ýa girmermi? Näme diýýäň sen? Sen şu gadar ýüregiň arassam sen şoňa teleke hyýal gelmesini? Hemsaýaň gyzy çargatjygyny şeýdipdir. Bokurdagy zady ak görnüp dur, elinde şeýdipdir, egin-baş berip gezipýär şeýdip. Sen şony görüp, ýüregiň weswese bolarmy ýa bolmarmy? He, bolarmy ýa bolmarmy? Şo eýni şo bolşy ýalak, halk-da meň gyzym görende, seň gyzyň görende, meň aýal doganym görende, seň aýal doganyň görende, şolar şo jüre bolýar. Şuňa namys etmeli. Şuňa namys etmeli. Sadaja gürrüň dälmiş. Şu kyn gürrüňmiş. Sen halkyň namysyny göreňde ýüregiň weswese bolşy ýalak, halk-da meň namysymy görende, halk weswese bolýar. Ýüregine teleke zat düşýär, men şoňa namys etmeli. Men şoňa gaýrata gelmeli. Şo halwa-da düşündirmeli süýjülik bilen, tälim bilen, ulamalaryň oturyşyna getirmeklik bilen, jelesi tefsire getirmek bilen, kitap okytma bilen şu zatlary tefhim etmek. Özi pygamber näme diýýär şu zady nälekin? Min aýne hadal leben? Süýt nirden ýa Resulallah şeýle şeýle bize hediýe berildi. Ondan pygamber aýtdy diýýär, ýa Ebu Hurayra, näme ýa Resulallah? Kultu lebbeýk, ony ilhak ila ehli suffe diýdi. Bar ehli suffany çagyr. Fed'uhum we hum adyafu ehlil islam. La ya'una ala ahlin we la malin. Bar ýoguny çagyr. Imam Sýuti rahmetullahi aleý ehli suffäň sananyna 101 nefer dawa şol diýipdir. 101 nefer, ýa 100 adam, 50 adam bir liwan süýt öýde tapylypdyr, pygamberiň öýünde hediýe berlipdir. Şondan niýe git gel diýip aýtdy. Pygamber ýagdaýyny aýtýar, "Ez atetu sadakatu ba'ata biha ileýhim we lem yetenawal minha şeý'an we iza atetu hediyetun arsala ileýhim fesaba minha we şakahum fiha." Pygamber diýýär, sadaka gelse diýýär, hemmesini niýe ähli sofä bererdi, öz zady iýmerdi diýýär, çünki pygamber özüne, hanybadasyna, taýfasyna sadaka haram. Emma hediýe berilse diýýär, olary çagyrardy, olar-da bererdi, özi-de şol bilen bileje oturyp iýerdi diýýär. Fesa'ani zalika, men gaty narahat boldum diýdi. Wa qultu mada ma hadal qadhu bayna ahli suffa wa ana rasuluhu ilayhim. Bir liwanyň özi näme? Ahli suffa-da gel diýip aýtdy. Bir liwanyň içinde 50 60 70 neferiň ahli näme bolmaly? Gaty narahat boldum diýdi. Men ajygyp baran adam da. Fesayamurani an udirahu alayhim ina lakem peygamber aýtjak hepde belli diýdi. Kelen hanakam öňçä sen bulara ber diýip aýdar maňa diýdi. Şu sünnetde şi sen sagy bolsaň, çaý guýýan bolsaň, suw guýýan bolsaň, nuşaba guýýan bolsaň, duk guýýan bolsaň oňa muňa öňçä halka bermeli, ahyrdan özüň içmeli. Bu da belli aýnan eken pygamber etjegi we ana rasulu ileýhim feseyamurani an udirahu aleýhim. Ünäleke maňa dessur ber, ýa Aba Hureyre bile içdir diýip aýdardy. Men näme, maňa näme etmeli? Men gara gygym garnym diýişler. Wa kad kuntu arju an usiba minha ma yughnini. Wa lam yaku buddu wa la wa lam yaku buddun min ta'atillahi wa ta'ati rasulihi. Mende diýýär çäräm ýok diýýär. Ony ajib sahabalar we din şol düşünipdir. Wa lam yaku buddun min ta'atillahi wa ta'ati rasulihi. Çäre ýok Allah bilen pygamber diýen demekden diýýär. Ajygyp du, Ýolda tüý alyp ýermeli äkider diýip, Syddyk aýtdy, äkitmedi, Faruk aýtdy, äkitmedi, aýtmady, äkitmedi. Pygamber ýör indi. Indi birçe liwan süýt bar. Indi garny ajygyp du. 70-80 adam aňyrdan geljek. Indi-de pygamber näme içdir diýip aýdar. Näme diýýär? Çäre ýok Hudaý bilen pygamberiň dessuryndan diýýär. Baýat etmeli diýýär. Şola diniş form düşünipdirler. Açlyk boldy, horluk boldy, suwsuzlyk boldy, wurlupdy, ýenjilipdi. Asa men janym hatara düşsün, baýat Hudaý bilen pygamber diýen etmeli diýip düşünipdir şolar. Kuran Allah tebarek we taala şi şuny bir gaty aýdypdyr. Wa ma kana li mu'minin we la mu'minatin Iza qadallahu we rasuluhu emran en yekuna lehumul hiyaratu min emrihim we men ya'sillaha we rasulahu fekad dalle dalalen mubina Allah Teala açyklap aýtýar şony. We ma kana li mu'minin we la mu'minatin hiç bir erkek adam hiç bir mu'min erkek adama we hiç bir mu'min zenana Ve mâ kâne li mu'minin ve lâ mu'minetin hiç bir erkek mu'mine, hiç bir imanly erkek adama we hiç bir imanly zenanaga Izâ kadallahu ve rasuluhu emren wagty Allah bilen pygamber şeýtmeli diýipdir, en yekûne lehumul hyýara ki şolaryň ygtyýary bolsun etjekkä diýmekdige. He? Etmeli diýipdir, etjek diýmekdir. Hiç bir imanly erkek adamyň, imanly zenanaň wagty Allah pygamber şeýtmeli diýipdir dämi? Ygtyýary ýok diýýär Hudaý Taala. Men şeýtjekkä diýmeklige. Etmeli diýipdirmi? Etjek diýmeklige. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin iza qadallahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Keşeniň ygtyýary bolsun. Bolmaýar diýýär Hudaý Taala. Wa men ýasillaha we rasulahu her kim Allah bilen pygamberiň aýdanyndan geçse, et diýen zadyndan sen ýere goýsaň, faqad dalla zalalan mubina aşkar gümrah bolan adam. Sahabalar dini şu form düşünipdirler. Fa Hudaý bilen pygamber bäzem bize diýýär, sünnet ahim diýýär da. Sün sünnet, sünnet terk etmeklik günäkärçilikdir. Ulakan günäm diýýär adam biri. Günäň yşky ulakan mı? Iň ulakan günä, günäni kiçik bilmek. Günä diýerler ot-da. Bir tüwşe degende näme eliňe? Bir köz goýarlar näme eliňe? Soň ot-da şu ot. Ot tutaşyp gitýär seni. Ulakan günäm şu diýýär saňa öwrülip. Fela we rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuke fima şejere beýnehum. Onda Allah Taala näme diýýär? Fela we rabbike la yu'minun. Eý Muhammed Mustafa, seniň Rabbyň Allaha kasam, la yu'minun iman getirmeýärler şular. Iman, iman dogry iman nädýär Hudaý Taala? Haçan getirin, haçan onda dogry iman bolmaly? Fela we rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuke fima şejere beýnehum. Ta zaman ki sen Resul Hudany hakim aýlandyrmasalar öz aralaryndaky gürrüňde diýe. Sen Resul Huda hakim bolmasaň arasynda diýe. Fima şejere beýnehum. Thumma ondan soňra la yejidu fi enfusihim harajan. Hudaý şeý diýipdir, pygamber şeý diýipdir diýip, pygamber sen gelip orta hukm etdimi? Ýürekde hiç bir daraň direňlik bolmaly däl. We yusellimu teslime. Bajan eder kabul etmeli şuny. Şeýtmeseler Allah Taala iman getirmeýärler. Imanlar magbul däl diýipdir Hudaý Taala. Oň şo taýda musulman dogan aýdylýan kepler wagty Hudaý şeý diýipdir diýipdämi dur şo taýda. Hazreti Omar razyýallahu anhuň bir lakaby näme bilýän? Farukdan başga Hazreti Omaryň bir lakaby bar. Oňa Wakkaf diýerlemişdik. Wakkaf. Wakkaf diýdi näme? Şu bir zat höküm kökedelende durýar şeýle şu. Mufti Merdani de şu syfat bar. Mufti Merdani bir etmese de bar şu bir zat diý şoňa, köke şoňa durýar şeýle. Keplemejek. Boýun alýar-da şu zady bir äjip şoň bir şyk gylyk, şahas, şyk ahlagy beter jalyp şoň ýaly. Näçe bir dogsa gelip ýatsa. Gel gyýyk çyg edip durandyr ha saňa. Beýle şeýle. Bir aýaty Kuran kökez, bir hadys kökez, durar şu tada. Keplemäni. Soňra diýip boýun alýandyr şony. Otam fellem aýtu we lem yakun buddu min ta'atillah we ta'ati rasul men çärem ýok. Pygamber iberdi diýip, fe ataytum fe da'awtum diýip men gidip çagyrdym diýip. Oňam şondan çagyrdym, fedekalu, felemma dekalu aleý fe akadu mejalisem. Şondan 70-80 nefer gelipdir-de, hemme her kim öz jaýynda oturdy diýen. Bir liwan süýdünden aýlaman şoň arany. Oňam ýa Ebu Hureyre diýipdir pygambere, hudul kadh fe atim. Hä, gaýtýan gürrüň-de, ýa Ebu Hureyre, al muny liwany al, ber şulara diýipdir. Şondan niýe bermäne durdum diýýär. Fe ja'altu unawiluhu er-rejul. Birine berdim diýýär, feşeribe hatta ýerwa. Berdim diýýär, içdi diýýär, gandy diýýär. Ondan oňa, ondan oňa, ondan oňa. Takyk we kad rawal kawmu kulluhum. Hemme kowum içdi diýýär, doýdular diýýär. Bar ýoklar doýdular. Osam diýýär, fe akada Resulullah al kadh. Pygamber şondan diýýär, liwany eline aldy diýýär. Fe wada'u ala ýedeýh. Elini aldy diýýär atam. Elini alyp, Thumma rafa'a ra'sahu. Başyny şeýle galdyryp da hezze göre gözläp duran. Birçe liwan 70-80 nebersini içipdir hemmejekler. Hemmejekler ganypdyr liwan azalan ak ýene. Allah Taalanyň köküden mucizesi. Pygamber şol liwany eline aldy diýýär. Om başyny galdyryp Ebu Hureyre'nin gözi ýyljyrdy diýýär Pygamber. Om näme? Om Pygamber al iç diýýär. Içdim diýýär şondan. Ýene iç diýýär. Ýene içdim diýýär. Ýene iç diýýär. Ýene içdim. Om ahyr şeýle içdim, jaý ýok. Wallazi ba'ase bil hak ma ajidahu lahu meslikan. Ýa Resulallah, indi jaý ýok içmäne diýdi diýdi. Allah bilen kasam ol zady gelen bihak pygamber iberdi. Içmäne jaý ýok. Lap doldum diýdi. Fe ahadal kadha fe hamidallaha we semma we şeribe. Pygamber soram şony Amsan liwan megenini alyp Elhamdülillah diýip, Bismillah diýipdir diýe, şony näme içdi diýe. Hem musulman dogan şi ýani Pygamber bir mucizesiniň birde. Bir liwan süýt palança nefere ýetip-de, şu suratynda ahyrda Hazreti Ebu Hureyre'niň özi ýetip-de, ahyrynda hem Pygamberimiziň özi içipdir musulman dogan. Allah Taala towfik bersin. Ýani bir azajyk dünýe daşy bilýän. Eger bize wagan hoşbagty gerek, hoşy gerek, arameş gerek. Allah Taala näme diýýär? Men kana yuridu thawabad dunya. Her kim şu dünýäň sogabynyň yzynda, şu dünýäň haýrynyň yzynda, şu dünýäň giňişligi yzynda. Aga sen şu dünýäde hoşbagt bolasyň gelýärmi? Hawa. Fe indallahi thawabud dunya wal ahire. Allahyň ýanynda hem bu dünýäň hoşbagtlygy, hem o dünýäň hoşbagtlygy. Hem şu dünýäň asaýşy, hem o dünýäň asaýşy bar diýýär Hudaý. Allah Taalanyň ýanynda hem bu dünýäň padaşy, hem o dünýäň padaşy bar. Oň şu taýdam özümizi Kur'ana görä, sünnete görä mutabyk. Edip-de ýaşamaklyk gerek. Inşallah şoň berekedine Allanyň mededi biz bilen bolar. Allah Tagalaň nusraty biz bilen bolar. Allahu weliýullezine amenu şu gün derse geçdi. Allah mu'minleň nusratçysy diýýär, kömek etýär diýýär Hudaý Tagala. Ýöne beşer diýge bar, biz şu Hudaý Tagalaň aýtýan mu'mini boljak bolmaly. Allah Tagala tawfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.